Hemmäňe-de gitjagşy Nefi bedenden bugün meniň hem köpden näre idarlap ýören reseptimi taýýarlamakçy. Swiež tworog gerek. Şeňle şular ýaly üçin matajyk, ýa-da şular ýaly marlyjyk bolsa bolýar. Gowlap hiç kim suwuny goýmaly däl. Gaty soğuk ýa. Tworogymy seredin. Şu tworogmy da bir çemçe çaýyn soda, bir çemçe de duz. Mikserde garmaly. Indi şu tworogymy plastilin ýalap ýumşak massa bolmasy üçin. Duz, bismillah. Duz, su, un. Ahirinde de birazcık yağ goşýan. Regardez-moi, ou du moins ce qu'il en reste. Regardez-moi, avant que je me déteste. Yine şey gez. Hamiyim böyle koyaz. Quoi vous dire que les Ne lèvres koşun, de ne koşun. l'autre ne vous diront pas. C'est peu de choses, mais moi, tout ce que j'ai, je le dépose là. Voilà. Voilà qui je suis, me voilà même si mise à nu c'est fini. C'est ma gueule, c'est mon cri, me voilà, tant pis. Voilà, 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 juste ici. Bu, Moi, tasarım oui, yaptı. comme j'en Sağladılar. crève, comme j'en